Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündürlüğü gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Demirazık welaýatyny duzly ap tupan gursap aldy. Azatlyk Radiosynyň daşguldaky habarçylary harasatyň 27-nji may güni gije saat 2:00 töweregi ýüze çykandygyny habar berdiler. Demirazık günwatardan sekundda 20 metr tezlik bilen öwten ýel regiony duz we tozun garyndyly tupany getirdi. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleri harasatyň ýekşenbe gününiň ikinji ýarymyna çeline dowam edendigini, şeýle-de munyň täsiriniň welaýatyň täs ähli tewitlerinde diýen ýaly görse bolýandygyny aýtdylar. Sewitin käbir etraplarynda duzyň gatlygy 1 santimetre çelini golaýlady. Duzly ap tupan ýurdun Lewap welaýatynyň hem käbir tewitlerine baryp ýetdi. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmeleriniň maglumatyna görä, Duz, Darganaty we Däniw raýonlaryny tutuşlygyna gursap alypdyr. Duz, paxta we buğdoý meýdanlaryny gök wagtçy ekinlerini gursap aldy. Ýollar hem dursuny duz bolup dur. Ähli ýer duw ak. Diýip Azatlyk Radiosynyň yerli habarçylarynyň biri gurrun berdi. Duzly tupan Türkmenistanyň Demirazık goňşusy Özbekistanyň Garagalpagystan Awtonom Respublikasyndan geldi. Azatlyk Radiosynyň Özbekistandaky habarçylary duzly tupanyň Türkmenistan bilen ara çäkleşen Harezm, Bukhara we Nuwaý tewitlerini hem gursap alandygyny gurrun berdiler. Türkmenistanyň daşawuz welaýaty ýurdun sosial, ykdysady, ekologiýa taýdan iň bir problemaly welaýatlarynyň biri hasaplanýar. Bu ýerde Aral deňiziniň guramagynyň netijeleri hasda ýiti duýulýar. Yerli ýaşaýjylar suwuň hiline we ýerleriň şorlaşmagyna dowamly şikaýet edýärler. Galy bersede, Türkmen emeldarlary we mediasy dinç günleriniň dowamında daşawuzda we Lewapda ýüze çykan harasat, onuň ýetiren ziýanlary barada dymýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündürlüğü gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň Balkan welaýatyndaky habarçysy Sapar Mehmet Nepesguliýew 19-njy maýda 3 ýyl türme möhletini tamamlap azatlyga çykdy. Bu barada Türkmenistanyň alternativ habarlary proýekti habar berýär. Azatlyk Radiosu we Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri bilen hyzmatdaşlyk eden Nepesguliýew 2015-nji ýylyň tumsynda Hamana ýanynda ýurtda gadagyny edilen neşil derman çykandygy üçin saklanyp, soňra ýapyk sutda 3 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Hukuk goraýjylar we BMG-niň paneli jurnalistiň syýasy sebäpleri esasynda tutuk edilendigine aýdyp, Nepesguliýewiň türmede saklanmagyny ýazgyryp çykyş etdiler. Ol tutuklukdan öň ýurdun Günwatar regionunda sandan çykan infrastruktura desgalary, mali kynçylyklary, ykdysady deňsizlik we mekdeplerdäki agyr şertler barada maglumatlary taýýarlady. Amerikanyň 7 kanun çykarjysy 2016-njy ýylyň iýulynda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa Nepesguliýewiň tutuklugynyň bir kanundygyny aýdyp, onu haýal etmezden azat etmäge çagyryp hat ýazdy. Mundan başga Azat Ýewropa Azatlyk Radiosu we başga da 12 tane media we adam hukuklaryny gorap çykyş edýän guramalar Prezident Berdimuhammedowyň adyna hat ýazyp, Nepesguliýewiň bir kanun tutuklugyny betetmäge we onuň derhal türmeden boşadylmagyna çagyryş etdiler. Halkara hukuk toporlarynyň sultanda BMG-niň eden etdilikli tutuk edilmeleri boýunça işçi toporunyň çağırşlaryna garamazdan Türkmen hökümeti onu ýapyk sutda berilen türme tutuklugynyň möhletini doldurýança azatlyga göý bermedi. Mälim bolýar BMG-niň eden etdilikli tutuk edilmeleri garşy işçi topory Nepesguliýewiň bir kanun tutuk edilendigi barada netije geldi we onuň derhal azatlyga çykarylmagyna çagyrdy. Sapar Mehmet özüniň jurnalistiki işi üçin cezalandyrylýar diýip Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent jurnalistiň tutuk edilenine 2 ýyl dolundy aýtdy. Onuň suut dinlenşigi aklawçysy we jegmetçiligi açyk däl bir görnüşde geçdi. Biz oňa ýönkülýän aýplamalaryň dogrulygyna galypdygyna ynanýarys. Ol destine azatlyga göý berilmelidir, diýip Thomas Kent sözüne goşdy. Nepesguliýew 2015-nji ýylyň 7-nji iýulynda Türkmenistanyň Hazar deňiziniň kenaryndaky Awada şäherinde ýitirim boldy.
Ol 2015-nji ýylyň 31-nji awgustynda ýapyk görnüşde geçirilen sud diňlenşiginden öň doly izolirlenen görnüşde saklandy. Türkmen sudy ony bir kanun neşe teristleriniň gaçakçylygynda günäli tapdy. Emma halkara hukuk toporlary Nefes Guliýewa ýönkülen günäleriň onuň jurnalistik iş üçin ara almak maksady bilen toslanyp düzülendigine aýtdylar. Türkmenistan hukuk toporlarynyň metbuat azatlygy barada halkara hatawatlarynda hemişe izdaky ornlarda getirilýär we türkmen häkimetleri garaşsyz jurnalistleri ýanamakda tanqid edilýär. Türkmenistandaky syýasy ýagdaýlar sebäpli Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň ýurdun içinde hereket edýän ofis edarasy ýok. Ýöne bu gulluk ýurdun döwlet kontrollugundaky mediasyny türkmen dilindäki ýeketek alternativ höküminde ýerli seçmeleriň berýän maglumatlary esasynda işleýär. Gepler Azatlyk radiosu efirde tedbilenmen Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýär. Aşgabat şäheriniň ady garytlar dukanlarynda we bazarlarynda garytlarynyň görnüşlerini azalyp satuwda asla tapdyrmaýandygyny görse bolýar. Aşgabatly ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, soňky hepdede ady garytlarynyň tapdyrmaýan görnüşlerine Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen towuk eti hem goşulypdyr. Mundan ozal ýaşaýjylar daşar döwletlerden getirilen towuk etleriň hem satuwda tapdyrmaýandygyny ýaşaýjylar gürrüň beripdiler. Soňky 4 ýaşyndan bäri bolsa Aşgabatyň 30-njy kiçe trapçynyň ady dukanlarynda ozal bir ele berilen bir gap ahal ýagynyň, 1 kilogramdan berilen şekeriň, 1 kilogramdan berilen Türkmenistanda öndürilen birinji sortly unyň hem satuwa çykarylmaýandygyny bu trapçynyň ýaşaýjylaryndan eşitmek bolýar. Şeker satyn almak üçin Altynasır Gündoğar bazaryna gitmeli boldum. Ol ýerde şekeriň 1 kilogramyny 9 manatdan satyn aldym. 4 manat pulum hem ýol kirene gitdi. Şullukda 1 kilogram şeker maňa 13 manata düşdi diýip Aşgabatyň 30-njy kiçe trapçynyň ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Aşgabatyň hususy dukanlarynda bolsa şekeriň 1 kilogramynyň 15 manatdan satylýandygyny hem ýaşaýjy sözüne goşýar. Nowatlara durup wagtymyzy ýitirsek-de azyk dukanlarynda çäklendirme bilen berilýän şekere, una, ahal ýagyna sarp edýän pulumyz maşgala büdjetine ödeýän agram salmaýardy. Ujypsyz aýlygymyzy näme ýetirjegimize aklymyz haýran. Indi döwlet bahasyndan döwlete degişli diýen önümleriň ady ýitip barýar diýip Aşgabatyň bazarlarynda mal etleriniň hem juda azalandygyny ýaşaýjy aýdýar. Efirde adynyň tutulmadygyny töwran ýaşaýjynyň aýtmagyna görä Tagaretler Aşgabatyň bazarlarynda ýitirim boldy diýen ýaly. Bazarlarda tagaret edilip 18 manatdan baha ýazylyp goýulsa da 18 manatdan et satyn alyp bolmaýar. Tagaret edilip satuwa çykarylýan etler bolsa düýäniň etleri. Alyjylaryň köpüsi bolsa düýe etini sigaretinden tapawutlandyryp bilmeýärler. Sigaret edip satyjylar kepil geçip eti çekip berýärler. Emma eti bişireniň de onuň tagamynyň sigaret edildigini bilip alyjylar alda we düşündiklerine göz ýetirýärler. Paragat ýedik kiçe trapçynyň golaýynda gurulan bereketli Lomoy sowda bazarynyň et dukanlarynyň 1 kilogramyny 24 manatdan sigaret edip satyn alan etiniň soňra düýe bolup çykandygyny etrawyň ýaşaýjysy gynançylan gurrun berýär. Düýäniň etini asla halamýaryn. Emma ony çiğ görnüşinde sigaretinden tapawutlandyryp bilmeýäryn. Et satyn almaga baran wagtynda bolsa satyjylardan sorasaň orada aýdygyna hem teretmeden satýan etiniň sigaret edidigine satyjylar antyjyp alyjyny aldýarlar. Allahdan hem gorkmaýarlar, ilatdan hem utanmaýarlar. Pul gazansalar bolýar. Düýe etini satyn aljak bolsaň ony 24 manatdan satyn almanyňda hem 18 manatdan paýa girip satyn alsaň bolýar. Emma paýa girdiň 15-20 kilogram eti bir wada satyn almaly bolýardyň. Beýle mikdardaky puly hem maşgalada jemläp bolmanan soňra 4 kilogram et satyn almak üçin bazarlaryň et dukanlaryna barmaly bolýardyň. Bazarlaryň satyjylary bolsa düýe etini göläniň eti diýip alyjyny aldap satýarlar. Hiç bir et dukanynda etleriň görnüşleriniň atlarynyň ýazylan ýerinde düýe eti diýen ýaza görünmeýär. Emma hakykatda indi sigaretler satuwda tapdyrman et dukanlaryna düýe etler getirilýär diýip ýaşaýjylar aýdýarlar.
Etlerin bahalarynyň 18 manatdan ýokary bolmaly däldigine gözegçilik edilse de, düýetini sigaret edip alyjyny aldap satylmagyna gözegçiler hem göz ýumýarlar diýip edilýän bir kanunçylyklardan ilatyň çekýän görgüleriniň ýygynyň üzülmeýändigini, diňe ýalan bilen ýaşamaga mejbur bolýandyklaryny ýaşaýjylar nygtýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Vilayetlerden aşawada barıp işläp beren raýatlaryň ählisini paýtagtyň polisiýa işgärleri ýygnap soraw çekýärler we 2 gün saklandan soňra vilayetlerini otla mündürip uğradyp goýberýärler diýip Azatlyk Radiosynyň Daşoz vilayetindaky çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadygyny soran çeşmämiziň tasdiklamagyna görä soraw çekilen raýatlar esasan Aşawadyň Arçavil etrap we Köpetag etrap polisiýa müdürliklerinde saklanyp olara radikal dini toparlara agdamy, namaz okuyanmy, agdyny bekleýänmi ýaly sorawlar berilýär. Wahhabist Islam döwleti ýaly dini akymlary agdalaryň Aşawatda terrorçylyk hüjümini amala aşyrmagy ähtimal diýen sebäp bilen vilayetlilary soraw çekip, soňra da gaýdyp şähere gelmerin diýen dilhaty ýazyryp çykaryp başlapdyrlar. Olardan radikal dini toparlara agda bolup bolmandygyny sorapdyrlar diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle-de Azatlygyň söhbetdeşi polisiýa işgärleriniň urada tutanlary we namaz okuyanlary berk gynandygyny, olara wahhabist diýip töhmet atandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Olary aç susuz 2 gün hiç ýere goýbermän polisiýa idaralarynda saklapdyrlar. Olary berk darap şahsiýetini kemsidiji sözler aýdypdyrlar. Şeýle-de inni Aşgabatda gelseňiz bir jenaýaty boýnuňyzda dakarys diýip haýwa tatypdyrlar diýip çeşmämiz häzirki wagt Aşgabatdan çykarylýan velayetli ýaşaýjylaryň köpüsiniň öň ýol kireyine pul tapman, kardyna pul alyp işlemäge gidendigini hem belledi. Azatlyk Radiosynyň ýokarda görüň edilýän meseleler boýunça Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi bilen habarlaşyp komentari almak synanşyklary başa barmady. Bu ýagdaýlar barada ýurduň media serişdelerinde hem häzirlikçe haýsydyr bir maglumat berilmeýär. Türkmenistanda ýurduň dürli welaýetlerinden Aşawada gelip işleýän içerki migrant işçileriň paýtagtdan çykarylmagy ýa-da olaryň şähere girmegine çäklendirmeleriň girdilmegi bilen baglanşykly ýagdaý inni 2015-nji ýyldan bäri dowam edýär. 2016-njy ýylyň fevral aýynyň başynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýaşaýyş jaýlarynyň kireyine ulanmaga berilmegini we alynmagyny gözegçilik astyna almaga çagyryp, mundan beýlek jaýlary kärendesine alýanlaryň şol sallygy adres boýunça wagtlaýyn ýazga durmagyny talap etdi. Ýöne prezidentiň ýokarky görkezmesiniň ýygyny Azatlyk Radiosynyň redaksiýasy bilen habarlaşan türkmenistanlylaryň ençemesi bu täze düzgünüň öz durmuşyna gönümel täsir ýetirendigine, paýtagtyň degişli häkimlikleriniň ne ruhsat, ne de jaý arendasy üçin şertnama berýändigine, şol sebäpli vilayetlerden paýtagta gelip işleýän raýatlaryň köpüsiniň öz ýaşap oturan jaýlaryndan çykarlandygyny gurrun beripdiler. Şeýle-de şol ýylyň fevral aýynyň ortalaryna has takygy 13-nä internetde prezidentiň Aşgabat şäherine zähmet işini amala aşyrmaga gelýän şahsy taraplary hasaba almaň meseleleri hakyndaky karary peýda boldy. Bu düzgüne laýyklykda Aşgabat şäherine zähmet çekmäge gelýän Aşgabat şäherinde ýazga ýa-da bellige alynmadyk Türkmenistanyň raýatlaryny Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginde Aşgabat şäherinde zähmet işini amala aşyrmagy iş ruhsatnamasy resmileşdirilenden soňra işe kabul etmäge, öz başda iş bilen meşgullanmaga ruhsat bermeli. Garaşsyz aklawçylar bu düzgüniň ýurduň konstitusiýasyna çapraz gelýändigini aýdýarlar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ne bu gadagynçylyklar, ne de munyň ilatyň durmuşyna ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýdýarlar.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Şunlar Türkmenistanyň vilayetlerinde, hususan da Balkandy we Daşowda köçe ýol hereketine gödäwçilik edýän polisiýa işgärleri Aşgabatda kirä edýän hususy taksi eýelerine we hususy eýetçilikdäki awtolog sürüjilerine iýun aýynyň 2-sinden 4-üne çenli aralykda paýtagta sapar etmediligi tapşyrýarlar. Türkmenistanda bolup geçýän täzeliklere ýakyndan syn edýän Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýewiň Balkanly we Daşowly ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtmagyna görä, polisiýa işgärleri özleriniň dilden berýän duýdurşlaryny munun sebäplerini 3-nji maýda paýtagtda bütün dünýä velosiped güni münasibetli medeni çärelerin geçiriljekdigi we ulag gatnawynyň çäklendiriljektigi bilen düşündirýärler. Geçen hepdäniň 6-njy gününden başlap vilayetleriň köçe ýol hereketine gödäwçilik edýän gullugynyň işgärleri öz vilayetlerindäki awtodrolgalara baryp şo ýerden Aşgabatda gaýdýan hususy taksiýleriň eýeleriniň ählisine dilden duýduruş beripdirler. Iýun aýynyň 2-sine 3-üne we 4-üne Aşgabat tarapy ýoly düşmäň sebäbi 3-nji iýuny Aşgabat şäherine getiriljek halkara velosiped ýarşyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň özünde de hereketler juda çäklendiriljek we hakynda duýduruş beripdirler. Diýip Bugaýew vilayetlerden Aşgabatda kirä edýän hususy taksi eýeleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Şeýle-de ol şular ýaly duýduruşyň paýtagty öz mühümini bitirmek üçin sapar etjek ýa-da dogan garyndaşynyň kam ihmançylyga barjak hususy eýetçilikdäki awtolog eýelerine berilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä polisiýa işgärleri agdalýan günlerde vilayetlerden Aşgabatda sapar etjek ulag eýeleriniň paýtagty ýetmänkä köçe ýol hereketi gullugynyň gödäwçilik postunda saklanyp ýygyna uğradyljakdygyny hem duýdurypdyrlar. Azatlyk Radiosyna ýokarda gurrun edilýän çäklendirmeler barada Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginden ýa-da Balkan we Daşow vilayet polisiýa departamentlerinden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýöne belläp geçsek vilayetlerden paýtagta sapar etjek awtolog eýelerinden edilýän bu talap annawyny ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde 3-nji iýunda Aşgabatda bütün dünýä velosiped güni münasibetli medeni çärelerin geçiriljekdi barada habar berilmeginiň ýa-da gawat geldi. Bu aralykda Azatlygyň paýtagtdaky ýene bir habarçysy indi bir näçe gün bäri paýtagtyň bir tarap Türkmenistan we garaşsyzlyk şaýolary ýaly käbir uly köçeleriniň transport gatnawy üçin bölekleýin ýapylandygyny aýdyp, bu ýerde abatlaýyş işleriniň geçirilýändigini habar berdi. Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edaralaryň işgärleri köçeleriň uğrundaky ışıklandyryş çyralaryny elleri bilen ak reňke boýap, altyn reňkdäki boýaw bilen nagyşlary çekip geçdiler. Bularyň ählisi 3-nji iýunda geçiriljek velosiped ýarışlaryna görülýän taýýarlyklar bilen baglanyşykly. Awtobuslar öz gatnaw marşrutlaryny ýerine ýetirip bilenoklar. Adamlar gaharly we aladaly diýip habarçymyz aýtdy. Aşgabatda şu hepdäniň ahirinde geçirilmegi meýilleşdirilýän velosiped çärelerine taýýarlyk görülüp, şäherin bundan 10 gün çemesi öň gelen siýliň netijelerinden arasalamak we awadanlaşdyrmak işleri dowam edýän mahaly 27-nji maýda öýlän wagty paýtagtda ýene-de güýçli ýagyş ýagdy. Güýçli ýagyn geçen gedekdäki ýaly şäheriň awtolog gatnawlaryna yaramaz täsir ýetirdi. Esasan hem Parahat ýedi etrapçasyna alyp gelýän 10 ýyl awadançylyk Yunus Emre köçeleriniň gyralaryndan akan palçyklar asfalt ýoly palçykdan dolduryp, awtologlaryň duralgalara gelmeginde, ýolagçylaryň awtobuslary minmeginde uly bökdençlikleri döretdi diýip Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylywa aýtdy. Şeýle-de ol şu gün ýagny 28-nji maýda Ýerden şäheri aýlananda bir tarap Türkmenistan we 10 ýyl awadançylyk köçeleriniň çatyrygynyň ýapylandygyny we ýurdun Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edaralaryň işgärleriniň gurrun edilýän ýerlerde hem-de Parahat ýedi etrapçasynda köçeleri palçykdan arasalaýandygyny görendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligini men Aras Perweş dowam etdirýän. Awganistan we Pakistan arasyndaky dartynlygyň artmagy bilen iki goňşy ýurdun ýokary derejeli harby we aňtaw resmileri terrorizme garşy göreşmekde, bilelikde edilýän tagallalary güýçlendirmek boýunça alalaşdylar diýip Pakistanyň harbylary aýdýarlar. Pakistan goşunynyň 28-nji maýda çykaran beýanatyna bu alalaşyga iki tarapyň arasynda 27-nji maýda Pakistanyň Rawalpindi şäherine geçirilen gepleşiklerde gelinendigi bellenýär. İki tarap iş tafarlaryny düzmegi tiýirleşdirmek barada alalaşdylar. Aýratynda iki taraplaryň howpsuzlyk hyzmatdaşlygy we terroristler tarapyndan bolýan zorlukly hereketleri çäklendirmekde, iki tarapa da peýdaly bolup biljek çäreleri ýola goýmak boýunça diýip beýanatda aýdylýar.
Şeýle hem şol ýerde bellenmegine görä Pakistan'ın goşun başlygy general Kamar Jawad Bajwa Awgan wekiliýetine biz hiç bir tarapyň beýlekiniň territoriýasyna göz dikmeýändigi, ne-de beýlekiniň garşysyna ö territoriýasyndan peýdalanmagyna ýol bermeýändigi hakdaky ynamdan oğralmaly diýipdir. Bajwa soňra hem şüphe diňe oňoýsuzlyk oduny ölçerip, töhmetçileriň işini aňsatlaşdyrar diýip sözüniň üstüne ýetiripdir. Awganistanyň prezidentiniň milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi Hanif Atmaryň ýolbaşçylygyndaki Awgan delegasiýasyna ýurdun aňta ogullugynyň başlygy Masum Istinakzay bilen Eşeri işler ministeri Waiz barmakda gatnaşdylar. Atmar Awganistan bilen Pakistanyň birege edýän kömegi bilen beýlekiniň aladalaryny köşeşdirip, parahatçylygy we durnuklugy kazanmakda güýç birikdirip biljekdigini belledi. Gepleşikler Awganistan bilen Birleşik Ştatlaryň teröristlere karşı çare görmek boýunça Pakistany edýän basyşyny artdyrýan mahalyna gabat gelýär. Pakistan yarım harby toparlara, şol sanda Awganistanyň Taliban jeňçilerine, şeýle hem Awganistanyna hüjümleri amala aşyrýan Haqqanynyň toparına pena berýänlikde aýplanýar. Awganistan bilen Pakistan resmiýetleriniň iki ýurt arasyndaky dawaly serhet ýakasyna soňky aýlarda bolan gandokşukly çaknyşyklar hakda hem pikir alışmagyna garaşylýar. Aprel aýynda serhet ýakasyna Pakistanly yarım harby güýçler bilen Awganistanyň serhet gullukları arasynda çaknyşyk turup, iki tarapdan bir näçe adam öldü. İki ýurdun aralygyna Durand liniýasy diýilýän 2500 kilometrlik umumy serhet bar. Pakistan muňa halkara serhet diýip garasa, Awganistan 1893-nji ýylda çekilen kolonial döwre degişli serhedi reddetýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulum Rady Kabuldan. Awganistan neşe maddalarynyň iň köp öndürilýän ýurda hasaplanýar. Bütün dünýäde sarp edilýän neşe maddalarynyň 90%-dan guragynyň Awganistanda öndürilýändigini Birleşen Milletler Guramasynyň neşelere we halkara jinayetçiligiне garşy göreş boýunça adarasy habar berýär. Awganistanyň ykdysadyýetiniň hem narkoman bolandygyny synçylar aýdýar. Awganistanyň neşelere garşy göreş boýunça ministerliginiň ma'lum etmegine görä neşe maddalarynyň bahasy ýokarlandy. Şonuň üçin deýhanlar göknary köp öndürýär. Neşelere garşy göreş boýunça ministeriniň ornbasary Muhammed Ibrahim Azharyň aýdyşyna görä, Awgan neşesiniň sowdasyndan ýylda $70 milliard girdeji bolýar. Ýöne onuň diňe 5%-ny Awgan deýhanlar gazanýar. Galan pul halkara mafiýanyň jübüsine girýär. Şonuň netijesinde neşelere we bekanun neşe dolanşygyna garşy göreş kynlaşýar. Afganistan $60 milyon Amerika'ysa kitolana ibadeti kaçakçı mawad muhaddir. Awganistanyň saglyk goraş ministerliginiň aýdyşyna garanda bu ýurtda neşe keşleriň sany 1 milliondan geçdi. Aýal gyzlar we çagalar hem neşe belasyna uçurapdyr. Neşe belasynyň Awgan halkyna da wehem salýandygyny Azhar aýtdy. Oňa görä ýokary wezipeli döwlet emeldarlarynyň oglonlary hem neşe keş bolupdyr. Ministerleriň we generallaryň öwlatlarynyň hem neşe keş bar. Olaryň käbirleri neşe keşligi terk etmek üçin keselhanada bejergi alýar. General Sayboy az waziroy birodaroşun bachoşun motob mawad muhaddir şudak. Şo sebäpden neşelere we bekanun neşe dolanşygyna garşy berk göreşmelidir. Şulugurda halkam hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Başga ýagdaýda neşe keşligiň we neşe önüminiň öňüne almagyň kyndygyny orunmasar boyun aldy. Mawad muhaddir istiqlal amnatan kazgudi wazarat mawad muhaddir. Paýtagat Kabul'un köçelerinde hem irkilşip ýören neşekeşlere köp duş gelmek bolýar. Bu şäheriň harabalyklarynda neşekeşlere neşe satýan uňuk neşe söwdegerler bar. Neşe söwdegerleriniň polisiýa gulukçylaryna hak töleýänligi aýdylýar. Ýöne neşelere garşy göreş boýunça sud Kabul polisiýasyna duýduruş berdi. We bir hepdeniň dowamında neşe söwdegerleriniň tutsak edilmegini polisiýa tapşyrdy. Neşelere garşy göreş boýunça sudyň başlygy Ýar Muhammed Husayn Haýlyň aýtmagyna görä, neşe gaçakçylary çagalara we aýallara neşe satdyrýar. Şonuň alyny almak üçin polisiýa çare görmelidir. ضبط و دستگیری قاچاقچان مسکرات و مواد مخدر بیشتر از پیش neşe gaçakçylaryny ele salmak üçin alada edilýändigini Kabul polisiýasy ma'lum etdi. Emma tutsak edilen jinayetçiler erkinligi goýup berilýär. Kabul polisiýasynyň başlygyny general Dawud Eminiň aýdyşyna garanda neşe kontrabandaçylaryny ýokary wezipeli döwlet emeldarlary himayet edýär. O tutsak edilen jinayetçiniň azat edilmegini polisiýadan talap edýär. رهایی از مقامات دست دارد واسطه به اشخاص میشه فروشنده مواد مخدر
neşe önümünün artmagynda we bekanun neşe dolanşygynda Awganystanyň käbir döwlet ýol başçylarynyň hem eliniň bardygyny halkara guramalar ma'lum edýär. Bu ýurtda öňkä garanda geçen ýyly neşe önüminiň meşberi 61% artypdyr. Göknar önümi 7% köpekilipdir. Şoňa garamazdan Awganystanda neşe önümine we bekanun neşe dolanşygyna garşy göreş alınıp barylýar. Şolagda dünýä jemgyýetçiligi hem bu ýurda kömek edýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.